Hazreti Cabir aydiyar, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على راحلته يوم النحر ويقول خذوا عني مناسككم. Diyen sünnedi, daş atmağı geliydi, ya daş atıp dudi, ya daş atıp bolupdi. Ey adamlar, hacınızın uğrun öğrenin şu mahal menden, inni 2 yıl men hac etmesem gerek deyip sahabalarının arasında Peygamberimiz aydardı diye. Daş atılman gurrun ne muhim? Nem deyip daş atılmalı, meğer şu taada şeytan bağımı. 4-5 efteminin odol, zemzem suyu çık yerlik gurrunu kamil hizmetine de yetirlendir. Peygamberimizin 60. arkasındaki eceti Hazreti Hacer selamullahi aleyha. Peygamberimizin mübarek 60. arkasındaki eceti Hazreti Hacer. 20 arka Adnan'a çeli, Adnan'dan da İbrahim Halilullah 40 arka 60 arka oluyor. Hacer'in oğlu İsmail Can ikisi düzde qallılar. Abi zemzem suyu şu tağdan çıktı, bu gurrun kamil geçti. İbrahim Halilullah'ın Sara diyen denanası da ol Şam'da, Şam şerifte. Sara selamullahi aleyha. İshak Peygamber'in enesi. Hacer denanası da İsmail Peygamber'in enesi. Peygamberimiz Muhammed Resulullah aleyhisselam da Araplarda İsmail Peygamber'den. Onun Peygamber Hazreti Allah'ın dostu olan İbrahim Halilullah. Kan Peygamber'in atası olan İbrahim Halilullah. Ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kama salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kama barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İbrahim Halilullah, Allah'ın dostu. Beter Hudayın yoluna kan kurbani eden beyik Peygamber. Oğlum da olsa damağın çaların diyen Peygamber. 86. yaşında yaşlı adam Hazreti Hacer'dan İsmail Can dünyaya geliyor. Kıssasını kamil bilyansınız yani bir minberden bir mikrofondan ağzalmaktı kıyskara hizmetini de yetireyim. 100 yaş 86. yaşta İsmail Can dünyaya geliyor. Aydıp durun İbrahim Halilullah'ın gurrunu şu mahal dünya boyunca tarihi Yahud, Mesih, İslam hemmesi bir haş. 86. yaşta İsmail Can dünyaya geliyor. İsmail Can 12 yaşa var ya Peygamber İbrahim Halilullah da takriben 100 yaşa kolay büyük yaşlı adam oluyor. İsmail Can 12 yaşında, 12, 13, 14 yaşında. İbrahim Halilullah da 100 yaşa kolay ya 100 yaşın ödünde. Allah Teala'dan vahiy oluyor. Evfi nedrak. Oğlum da olsa damağın çalar neydin? İsmail Can merd oğlan molli damağın çalın deyip. Hulasa kıyskarak geçeyli. Allah'ın buyruğunu yerine getirerini büyük mertliğini yüze çıkarıyor. Bir tanap, bıçak, palta alıp oğlunu yer oğul odun yığınımağına gideyilip Hazreti Hacer'a da şuna gidiyor. Biz bir miktar odun yığınımağına gidecek diyor. İblis şeytan bilyar İbrahim Halilullah Allah'ın büyük emrini yerine getirecek bulup İsmail Can'ın damağın çalmağına var yarın bilyar. İbrahim Halilullah'ın evinden çıkıp ey yaşlı yirek var yan diyor. Onunla iş derelerde işim var diyor. Utanmayan oğlun damağın çalacak bolayan rahmin yok mu diyor diye. İbrahim Halilullah daşalıp belli yer. Ohum şeytan
aňyrrak gaçyp ýene durbaý diýär. Rahmyň ýokmy ogluňy öldürjek bolýan, öz eliň menen pyçagyň menen. İbrahim Halilullah gowalap ýene belleýär. Üçüncü jemre, ahyrky jemre o tak barıp ýene de rahmyň ýokmy ogluňy öldürjek bolýanmy diýär. Şoň ýüregine bir waswasa salyp hamana şondan munserif etmeli, öwürmeli. Ýene de daş berýär. Resulullah aleyhissalatu vesselam daş bellemeli, ramye jamarat daş atylýan ýerle şondan galan bu mahal daş atylýanlygy şoň jeşni hesap, şoň hoşlugy hesap. Şo taýda şeytan ba bolup bellenni diýseň de bolýa, şu mahal ba diýip de belleseň bolýa, şo belläňdi. İbrahim Halilullah belläpdir we Resulullah da belläpdir diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek barmaklary bilen belleýänmişdik sadaca. Ol ýymryk bilen kısıp taşı bellemeler mübarek barmaklary bilen belleýän. Biri-biriňizi awundyryp, biri-biriňizi helage damaň diýänmişdik Resulullah aleyhissalatu vesselam. Oňa şeytan İbrahim Halilullah'dan tamasyny ödüp İsmail janyň ýanyna bardyr. Dädeň seni ýere galyp barýar diýipdir. Onda odun ýygnamana barýas diýipdir. Dädeň sen damagyň çaljak bolýar diýipdir. Dädem rahmiller men damagym çalyp ýörmez diýipdir. Onda ýok sen damagyň çalmany barýar. Näme diýip men damagym çalmaly diýipdir. Onda Hudaý buyurdy muqadiyar diýipdir. Hudaý buyurdy muqadiyan bolsa damagym çalsyn diýipdir. Men kefim bolmaz diýipdir. Bundan tamasyny ödüp bile horlukda ulan, dädesin käde görýän baglasy bolan Hazreti Hajar'ın ýanyna bardyr şeytan. Hey hele diýipdir, bilýänmi diýipdir, adamyň garry ýürek gidelligini diýipdir. Onda İsmail jan menen odun ýygnamana gitdiler diýipdir. Onda sen ogluň damagyny çalmana gitdi diýipdir. İbrahim Halilullah Allah'ın dostudur, oğlunun damagyny çalyp ýörmez diýipdir Hajar. Onda ýok, damagyny çalmana gitdi. Öz balasynyň damagyny çalyp ýörmer, ol sen aýdýan adamyňdan rahmirräk adamdyr diýipdir. Onda şu mahalla şoň damagyny çaljak bolýar diýipdir. Näme diýip damagyny çalamaly diýipdir. Allah emretýär diýipdir. Allah emretse goý damagyny çalsyn, men teslim diýipdir. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Hon beýreklere gaşyň giýerlerini İbrahim Halilullah döwrewini wezäpdir. Hiç kim ýok. Gözünden boýur ýaş döküp, oglum sen damagyň çalmaly boljak diýipdir. Näme maslahat diýipdir. İsmail jan aýdypdyr, Allah emredin bolsa çal diýipdir. Şu mahal gurbanlyk çalınýan yer Mekke-i Mükerremede, Mina'da, dogry şu taýda. Oňa kissesi kamil bilýänlersiňiz, talaýahun taksirde aýt namazlarda, gurbanlyklarda mydam aýdardy. Be her hal her tüýsli damak çaljak bolýar, damak çalynmaýar, bıçak kesmeýär. Her kesmändir be her hal ya bıçak kesmeýär, ya bir tüwür ulamaly hey elini ters bolardy, kesmeýän tarafy aýlanardy diýe. Ya hey keşek bolanda bir demir arak düşerdi, kestirmerdi diýär. Haýsy bolsa da be her hal kesmeýärdi. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ
ikisi de kamil teslim bolup eyni bir koyunun damağını çalacak ýaly bir gatdyrlyň ýatyryp bıçagy süýkemeli boldy. Allah'ın kelamı Sure-i ve Saffet'te şaş. Hiç tarih bir beşerin sokulan yeri der. Mukaddes Allah'ın kelamı. İkisi de teslim olup İsmail Cani bir gatdyrlyň ýatyrdy ve damagyny çalmaly boldy ki bıçak kesmedi ve Allah Teala behişte bakılan goçy ýokardan Cibril ferişteden iyi veripdirdi. Ne daş atılyan yerin inşallah o bu gurrun kamilini içinin dersleri bilen Allah köklesi bir giyin vakt hizmetinde yetirer. Resulullah Aleyhisselam'ın daş atmalı yerde garrı atası İbrahim Halilullah'ın daş bilen yer deyip ummatına daş atman yolunu öğrediyer. Oham yine minage gaşin öğrilip ulu hutbe vağday diyer. Sonra yine minage gelip yani İsmail Can'ın damağı çalınacak yere gelip ey cemaatler Resulullah Aleyhisselam 62. yaşında mübarek hacına näçe diye kurbanı yeden bolsa gowşatadı. 100 diye kurbanı edipdir. 63'sünü öz mübarek eli bilen damak çalıptır. Kurbanlık günü Minade İsmail Can'ın damağı çalınacak yerde 100 diyen teyyarlap 63'sünü yani her yaşına bir tane öz damak çalıptırdı. 63 diyen damağını öz çalıptır. 63 diyen damağını çalıp bolandan sonra kän zata şu mahal kurbanlıkta bir diyen damağını çalıp bölýän sen öz öýle ikindi akşam boljak. 63 diyen damağını çalıp bolup qalanlaryny hani Hazreti Ali diýipdir. Bıçağı eline verip qalan yüze tekmil bolýança sen damak çala diýipdir. Men tarapdan wekil boldy diýipdir. Aham qalanlaryny Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh damağını çalýar. Yüze tamam bolýar. Aham Peygamberimiz Aleyhisselam aýdýar, emredýär, şiddiyeleň dersini, tanafını, etini, hemme zadyny sadaka etmeli, gariplere vermeliler. Ýöne bir miktar her gaýsyndan bir bölük et sünk allaň, bir qazana ataryň bizde iýeýliň diýer. Şonda etinden iýdiler, we suwundan çorwasyndan içdiler. İbn Cüreyş diýen alim aýtýar, men Cafer Sadık'tan soradym. Şol Peygamberimiz iýdiler, içdiler diýeni kim mady? Ya tabakdaşy ya saçakdaşy ýanyna oturan, onu bile oturan adam şu tada Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ti. İkisi şu sadakadan, şu kurbanlıktan etinden ne iýdiler, çorwasyndan ne içdiler diýip Nebi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýerek yettik, daş atıp 100 diye kurbanlyk eden yerine yettik. İnniki hefte mübarek saçını siyirmeli ve inniki hacın bernamasyny Allah köplediğinden hizmetinde yetirer.